Aşgabatlylar Türkmenistanda tas ähli puwdagy giň ýaýran korrupsiýanyň adamzadyň saglygyna uly wehim salýan global pandemiýa döwründe-de munyň bilen bagly geçirilýän vaksina sanjymyny etmek işlerinde de ýeti duýulýandygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä şuňlar vaksina işlerini geçirýän saglyk işgärleri sanjym edilendigi baradaky kepilnama üçin her bir raýatdan 10 manat talap edýärler. Olar munyň üçin kwitansiýa bermeýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Häzirki wagt ýurtda COVID-19 bilen keselleýänler we ondan ölýänler ozal görülip eşidilmedik derejede ýokarlanan mahala paýtagtda ilata virusa garşy vaksina sanjymyny etmek işleri güýçlü depkinde alınıp barylýar. Munyň bilen bagly raýatlar öz ýaşaýan ýerine degişli saglyk öýünde ýa-da hastahanada döwlet tarapyndan mult üçin edilýän vaksina sanjymyny alýarlar. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan paýtagtlaryň ençemesi saglyk emeldarlarynyň şol sanda lukmanlaryň we şepaat uyalarynyň bu işlerden hem öz behwidine peýdalanýandygyny aýdýarlar. Resmi taýdan ilata koronavirusa garşy sanjym mult edilmeli bolsa-da saglyk işgärleri bu ýagdaýdan peýdalanyp öz jüwlerini doldurmaga çalyşýar. Sanjym edilenden soň sanjym edilendigi baradaky kepilnamany almak isleseň şepaat uyasy 10 manat talap edýär. Bu puly bermeseň sanjym edilen bolsa-da kepilnamany bermeýärler. 10 manat üçin kwitansiýa hem ýazmaýarlar diýip efirde atlandyrylmaslygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 14-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä raýatlardan bir kanun alınýan töleg munyň bilen hem çäklenmeýär. Kepilnamany alan raýatlardan oňa hastahananyň müdiriniň möhürüni bastyrmak hem talap edilýär. Bu ýerde de raýatlaryň her birinden 1 manat soralýar. Müdiriň kabulhanasynda oturan resmi namalary müdire gol çekdirmek üçin eltip berýän kätip 1 manadyň näme alınýandygyny düşündirmeýär. Ol puluň alynandygy barada kwitansiýa hem bermeýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Adatlyň baýdylanlar barada ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden, şeýle-de Aşgabat şäheriniň saglyk müdirliginden maglumat ýa kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Habarçymyzyň maglumatyna görä häzirki wagt ýurtda COVID-19 garşy vaksina sanjymynyň edilendigi barada kepilnamasy bolmadyk raýatlar köpçülük ýerlerine, şol sanda işleýän ýerlerine, uçurlara goý berilmeýär. Şu sebäpli raýatlar vaksina sanjymyny almaga synanşýar. Galy berse-de şu ýylyň 7-nji iýulynda Türkmenistan COVID-19 garşy vaksinany 18 ýaşdan uly ähli raýatlar üçin hökmany diýip elan etdi. Şeýlelik bilen dünýäde öz ilatyny COVID-19 sanjymyny urdurmaga mejbur edýän az sanly ýurtlaryň birine öwrildi. Türkmenistanda COVID-19-yň ýeke ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmen hökümetiniň bu karary ýurtda virusa ýoluýanlaryň we ondan helak bolýanlaryň gaýtadan köpelip başlanmagyna gawat gelipdi. Ýurtda vaksinasiýa rus sanjymy bilen başlandy, emma tid wagtdan ilatyň aglaby bölegine Xitay vaksinalary edilýändigi ma'lum boldy. Häzirki wagt habarçymyz ilata Xitaýyň Sinopharm kompaniýasy tarapyndan öndürilen BioVericell vaksina sanjymynyň döwlet tarapyndan mult edilýändigini aýdýar. Şol bir wagtda ol lukmana 200 manat para beren raýatlaryň Russiýada öndürilen Sputnik sanjymyny hem etdirip bilýändigini belledi. Türkmenistanda korrupsiýanyň çağı doýulýan bäwekanadan başlap ýurduň dürli puwdagyna şol sanda orta mekteplere, ýokary kujaýlaryna, edara kärhanalara köp urandygyny Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar onlarça ýyl bäri habar berip gelýärler. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna ýydaky orunlary eýeleýär. Transparency International guramasynyň dünýäde korrupsiýanyň ýagdaýy boýunça 2020-nji ýyl üçin çap eden soňky hasabatynda Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 165-nji oruny eýeledi. Türkmenistanda dowam edýän ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy bir aýlygynyň çäginde polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň sürüjülerinden durly bahanalara arap jerime ýazýandygy, şol sanda para bermäge mejbur edýändigi baradaky habarlaryň köpelmeginiň arasynda ilatda ýol polisiýanyň işine barhana ýylykleriň artýandygy bellenilýär. Azatlyň habarçylary muňa bir mysal hüküminde geçen hepde paýtagda Aşgabatyň gatnawly köçeleriniň birinde ençime minutlap huşsuz ýatan polisiýanyň işgärine hiç kimiň himaýaty gelmändigini belleýärler. Geçen anyny Aşgabatyň Atatürk köçesinde motosikli barýan bir polisiýa işgäri dolandyrşyny ýitirip mototsikli bilen agdyryldy.
Ol husyny ýitirip 5-6 minut töwereg ýerinden galman ýatdy. Onuň görnüp duran siketleri ýokdy. Emma hadisanyň Türkmenbaşy bankynyň gabat garşysynda şeýlede köp gatnawly köçäniň uğrunda ýüze çykandygyna garamazdan hiç kim oňa himaýaty gelmedi. Polisiýa ýerinden turup sähel çaýkanyp ötäýi diýänçä oňa ilkinji medisina himaýaty berilmedi, hatda suwam hüdürlenmedi. Garada galyp bilmän asfaltda ýatan polisiýa işgäriniň dadyna hiç kim gelmedi diýip bu wakalary saýat bolan aşgabatlylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu hadise şeýlede ýol polisiýasynyň işgäriniň soňky saglyk ýagdaýy barada İçeri işleri ministrliginden kommentariýa ýa-da gosmaçy maglumat almak başartmady. Bu ağırlykda Azatlyň habarçysy husus ýatan polisiýa işgärini näme sebäpden himaýatyň berilmänligi bilen gyzyklanyp, bu wakalary saýat bolan adamlaryň ýene bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Şeýlede bu hadise boýunça beýleki aşgabatlylaryň pikiri bilen gyzyklandy. Habarçymyz özü bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň tas ählitiniň diýenýaly PYGG-niň isinde nägile bolýandyklaryny belledi. Meniň şahsy özüm ýürüýtilip, husundan giden polisiýa işgärine kömege gelmedim. Olar köçede saklananlarynda juda gödök, ulumsy, käy halatlarda paýy sözler hem ulanyp gürleşýärler. Olar ulagyň daşky görnüşi hapa, rengi goýy ýaly durly bahanalara arap, jerime ýazjakdygy bilen haýbat atyp para soraýarlar. Olaryň ählisi diýen ýaly sürüjiniň düşündürüşine nalysyna gulak gabarça kim bolmaýarlar. Mende şeýlede gurrundas bolýan beýlik tanyslarym köpsünde ýol polisiýa işgärine tiýlag ýa-da hormat galmady diýip özüni Ilyas diýip tanışdyran ýaşaýjylaryň ýene biri gurrun berdi. Şol bir wagtda polisiýanyň ýol gözegçilik gullagynyň işgärleri özleriniň ýol başçylarynyň käy halatlarda diňe dilüstü bilen berilýän buýruklaryny berjäi diýendiklerini sorulýan gündelik jerime planyny dolup bilmeseler, aradaky tapawudy öz hasaplaryna dolmaly bolýandyklaryny aýdarlar. Hökümet bizi ýol polisiýa işgärlerini öz bähwidi üçin ulanýar. Munyň netijesinde raýatlaryň gözünden düşýändigimizi özümiz hem bilýäris. Emma buýrugy berjä etmekden başga alajymyz ýok diýip atlandyrylmasyzlygyny soran PYGG-niň işgäriniň biri 14-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Galy bertede tutuş sentýabry öz içine alýan ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy ady bilen geçirilýän şäherler, kagaz ýüzünde ýol hereketiniň asudalygyny we howpsuzlygyny üpçün etmek, agyr ýol uly hadiseleriniň öňüni almak maksatyndan ugralýar. Ýöne Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar bir aýlyň dowamında PYGG-niň işgärleriniň aglaby çuly ýollarda tizligi ýokurlandyran sürüjileri awlamak, olary jerime salmak ýa-da olardan para almak bilen meşguldygyny aýdarlar. Mundan başga-da Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar öňki ýyllarda aýallaryň awtoulag sürmegini, gara ýa goýy renkli awtoulaglary garşy alyp baran erjel görüşi bilen tanınan häkimetleriň köçelerdäki howpsuzlyk ýagdaýyny ýokurlandyryp biljekdigine biraz şüpheli garaýarlar. Belletek Azatlyk bu bir aýlyň ilkinji günlerinde bolan ençeme, şol sanda adam pidali ýol hadiseleri barada hem habar beripdi. Garaşsyzlyk günniň öňü sirasynda Aşgabatda öý haýwanlaryny tutmak işi ýene de güýçlendi. Haýwanlary goraýjylar öýde saklanýan itleriň we pişikleriň ýitirim bolmagy hem de köçelerdäki haýwanlary köpçülik öňünde tutmak ýagdaýlarynyň köpelmegi barada gurrun berýärler. Şäheriň jemaat gullaklarynyň işgärleri bolsa itleri we pişikleri tutup getirmek planynyň ýokurlanandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna taýýarlyk görýän mahaly paýtagtyň köçelerinde itleri we pişikleri tutýan ýöriti ulaglar köpeldi. Jemgyýetçilik işgärlerine garaşsyzlyk gününden öň köçelerdäki ähli haýwanlary ýygnamak tapşyryldy. Pişikleri tutmak denan işgärlere ynanyldy we erkek işgärler itleri ýygnamaly edildi. Bu arada Azatlyň habarçylary we haýwanlary goraýjy aktivistler gurrun berýärler. Biziň gözümiziň öňünde jemaat gullagynyň işgärleriniň geýimindäki 2 denan pişigi kalbasa bilen aldap tutdy, halta saldy we alyp gitdi diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Aşgabatyň jemaat gullaklarynyň işgärleri bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyzyň sözlerine görä, tutulan haýwanlar öý dolandyryş edaralaryna tapşyrylýar we soň sanjym edilip öldürilýär. Duralganyň goýundaky ýolda bir pişigin seteşdirilýär. Awtobus duralgasynda duran adamlar pişigi nire alyp barýarsyňyz diýip soradylar. Alyp barýanlar biz buýrugy ýerine ýetirýäris. Pişikleri tutup Mäti Köseýew we Ata Gowşudow köçelerindäki edara tapşyrýarys. Şol ýerde Köpetag etrabynyň öý hojalyk edarasy ýerleşýär diýip
dip adatlyň başga bir söhbetdeşi öz görünni görünýärdi. Habarçylaryň sözlerine görä şäheriň ýaşaýjylary şol sanda çağalar hem haýwanlary tutmak işine goşulýar. Çağalar pişikleri tutýarlar, ýöne soňky döwürde olary öldürmeýärler-de pul üçin öý hojalyk edarasyna diriligine tapşyrýarlar. Bu aralykda haýwanlary goraýan aktivistler tutulan itleriň we pişikleriň arasynda öýde saklanýan ema adaşan ýa-da ogurlanan haýwanlaryň köpdigine habar berdiler. Şol bir wagtyň özünde de şeýle öý haýwanlaryny ýygyny almak üçin sorulýan tölegiň bahasy ýokurlanýar. Itler we pişikler agyr azap töleýärler, diri almak mümkinçiligi diňe diýiten ýa-da bilkaslaýyn ogurlanan öý itlerinde bar. Bu bir biznes diýip Aşgabatly aktivist aýdýar. Onuň sözlerine görä itleri ýygyny almak üçin ortaça narh soňky 2 ýylda 2 hisse artyp, häzir 350 manada ýetipdir. Tutulan haýwanlar häzirem köplenç çoğunlydaky zirdi billeri gaýtadan işleýän ýetgadaky angara ekidilýär. Bu aýlgynç konslager heniden bar. Ýöne indi meýletinçilere ol ýere barmagy ruhsat berilmeýär. Olar angaryň diýwaryna azyk getirip goýarlar. Bu azyklar köplenç haýwanlar üçin dowzak zoologynyň işgärleri tarapyndan talanýar diýip haýwanlary goraýjy aktivist 14 sentýabrda görünýärdi. Aşgabatly aktivistler we haýwanlary goraýjylar jemaat gulluklarının işgärleriniň arasynda has rehimsizleriň duş gelýänligini habar berdiler. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary zalymlyk bilen tapawutlanýan birnäçe jemaat işgäriniň atlaryny we wezipelerini azatlygy habar berdiler. Ol 15 ýyl bäri itleri öldürýär. Onuň edenettiligi hakynda görüň edilende hatda haýwanlary tutýan beýleki işgärler de seslerini peseldip gürleşýärler. Haýwanlary goraýjylar onuň änewde şahsy wagonyň bardygyny bilýärler. Ol şol ýere tutulan itleri getirip olary haýallyk bilen öldürýär. Haýwanlaryň akyla sygmajak azabyny uzaldyp olaryň çekýän ejirinden lezzet alýar diýip Aşgabatly haýwan goraýjy aktivist itpişikleri tutmak işini ýerine ýetirýän işgärleriň biri hakynda görünýärdi. Azatlyk radiosy şäheriň jemaat gulluklarının biriniň bu işgäriniň adyny agdamakdan saklanýar. 17 awgustda ol öý iti rek saatläp çarkany gynap öldürdi. Haýwanlary goraýjylar bu jenaýatyň ähli jekmejekliklerini we ýygyderliligini anykladylar. Suratlar we subutnamalar sosial mediada ýaýrady. Bipar bolmadyk adamlar wagşynyň adyny, familiýasyny, ýaşyny, adresini, telefonyny bildiler. Ol öz şahsy telefon belgisini käbir öý hojalyk işgärlerine berip, käbir raýatlaryň öwdarsyz itwarada öý hojalyk edarasyna jaň eden pursatynda şonu tutmak üçin hut öz awtologunda barypdyr diýip azatlyň söhbetdeşi gurrun berdi. Söhbetdeşimiziň sözlerine görä adamlar bu işgäre jaň edip başlapdyr, onuň bilen duşupdyr we bu waka köpçülige giňden ma'lum bolupdyr. Adamlaryň ençemesi köpçülükden gol toplap, baş prokuratura we beýleki edaralara aladaly hat ýazypdyr. Tidara raýat eşikli adamlar beýannama gol çeken käbir raýatlaryň ýanyna baryp başlapdyr we hat iýermezlige ündäp, munyň olara gowluk getirmejegini haýbat bilen duýdurupdyr. Köp ýyl bäri paýtagtda haýwanlaryň tutulmagy bayramçylyk seneleriniň we möhüm wakalaryň öňü sirasynda vilayetlerde bolsa, prezidentiň saparlarynyň öňü sirasynda hatam güýçlenýär. Haýwanlary goraýjylaryň belleşýäri Türkmenistanda itleriň we pişiklerin köpçülüklerin ýok edilmegi ilkinji prezident Sapar Murat Niýazowyň döwründe başlanypdyr. Ol ölenden soň haýwanlary ýok etmek prosesi başda bir näme haýallap, tiz wagtda ýene-de güýçlenipdir we beýleki şäherlere geçipdir. Bu aralykda ýurtda it kulty östürilýär. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow özüni alaway tohumy itleriň bilermeni hökmünde görkezýär. Prezident birnäçe edek öz goşgularyny we kitaplaryny itlere bagşlapdy. 2021-nji ýylda ýurtda türkmen alabaýynyň bayramçylygy döredildi. Şeýle hem itleriň arasynda gözellik, bästeşliginiň ýeňijilerini sylamak üçin medal, hormatly itşinasy we halk itşinasy diýen hormatly atlar döredildi. Azyk krizisiniň we ilady üçin azyk ýetmezçiliginiň fonunda häkimetler alabaýlar üçin paýok bermegi karar etdi.